149-njy jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň ýedinji aýynyň suratynda on ikilenji güni, gamary ýyldan-da 1445-nji ýylynyň Rebiulawwal aýynyň on sekizinji güni we milady ýyldan-da 2023-nji ýylynyň oktobr aýynyň dördüsi. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wesselamu ala seýýidina seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gije sorag-jogap bölümimizde şu daşary ýurtdan musulman doganlarymyzyň bir has-has etýän soraglary bar. Onsoň şu gije Allah Taala towfyk berse niýet etdim başda şolara jogap bermäne. Soňra meger wagt bolsa siz musulman doganlarym ki etekde ýazyp soraýarsyňyz inşallah olar da inşallah wagt boldugyndan Allah taala nesip etse jogap berer. Awalky sorag daşary ýurtdan şi musulman doganlaryň biri sorag etdir ki ahun aga biri diýe maňa aýtdy diýe ki pire gol bermedik oň piri şeýtan diýip aýtdy diýe. Osam pire gol bermän namaz okasaň ýöne oturyp galan adam Pire gol bermekligiň hokmy näme diýip sorapdyrlar. Musulman dogan dykgat ediň özä, eger bir hakkany pir, hakkany bir şerigat ugurda sofçylygy ýördüp duran pir owal başdan tapylsa, şoňa gol bermeklik mustahap. Mustahap diýenleri näme? Sogap. Etmese näme? Günäsi ýok. Ymam Rabbani rahmetullahi öz mektubatynda aýdypdyr, şony ki ertir kyýamat güni şerigatdan soraljak, sogapçylykdan soraljakka diýipdir ki sen gol berdiňmi ýa bermediňmi diýip. Ondan şu taýdan eger daş töweregiňizde sogapçylyk bar bolsa, sogapçylygyňda terezisi bar, sogapçylyk gyl ýanak şerigata ters bolmaly däl. Sogapçylygyň terezisi şerigat. Bir kebar hakykat we şerigat bilen terygatyň arasynda Gyl ýalak parhy ýok musulman doganlaryň. Oň bilen aýratyn bir gürrüň bar. Onam şo taýdan öz il araňyzda Türkmenistanda bolsun, Türkiýede bolsun, Türkmen sähramyzda bolsun haýsy bir ýerde haýsy bir adam men özüne pir diýip barakan şurada oturan bolsa, men falanyň halyfasy diýip oturan bolsa, şonuň aýtýan gürrüňi bilen bolup beren ýaşaýşyny derňemeli. Diňe aýtýan sözi däl. Şo nagadarlar bolýa, awadan kepleýärler, awadan sözleýärler. Emma etýän amallary şerigata görä däl. Bärde şoar berýärler, Kuran, sünnet, Kuran, sünnet, Kuran, sünnet. Bärde bolsa şoar berýär, Hanefi mezhep, Hanefi mezhep diýip, emma ýaşaýyşlaryny gözläňde Kurana görä däl, sünnete görä däl. Şoparym Hanefi mezhebe görä däl. Ol adamlara ki gol bermeklik-ä dursun, ol adamlaň baryp jelesinde, jeleselerinde, mejlislerinde goşulyşykda oturmaklygyň özi musulman dogan dogry däl. Muny men aýdamak mufti Mehmet Tagy mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý Maariful Kuranda şuň üstünde gürrüň edipdir ki aýa ähli bedgatyň olar ki Kurana görä sünnete görä şerigata görä ýaşamaýarlar öz jübülerinden fetwa görüp biz sofi men pir men palan diýip otyrlar şolaň jelesesine baryp oturmaklyk jaýyzmy dogry däl diýipdir musulman doganlarym. Onuň şu taýdan a şony derňemeli. Kesen şu taýda sofçylyk ýördüp durla, men palanyň palanyň halyfasy, bilmeýän palan pir diýip aýdylýa, şo sofçylykda aýa şerigata görälik barmy ýa ýokmy? Äkli halal edip beren bolamasyn? Ýok, mowludhanyny döredipde millete milliard milliard harç etdirip beren bolamasyn? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly-da şurny şerigatda ýok zatlary, jymgalygy, annalygy janly öldürip bir zat edip, millete şupan milliard-milliard harç etdirip beren bolamasyn. Bu zatlary edip duran sopçulyk bolsa musulman dogan, o sopçulyklaryň gapysyndan barmak hem dogry däl, o sopçulyklaryň jelesesinde oturyp-da gürrüňlerini diňlemeklik hem dogry däl musulman dogan. Elbetde bir hakkany sopy, hakkany pir, hakkany halyfa tapylsa, ölçegde näme boldy, şerigat boldy, Kuran, sünnet boldy, maňa saňa görä hanefi mezhep boldy. Şu hanefi mezhebiň düzgünine görä sopçulygy bar bolsa, şerigatyň aýtýanyna görä, hä şol adamlara baryp gol bermeklik ki men seň sopyň boljak, seň tälimiň eliniň aşa seň eliň tälimiň aşagynda, seň tälimiň bar ahym men as şuparyn maňa ýol kökezmekligiň bilen Men Allatalany ýatlajak, başdaky sopçylygyň oýunda-da sapakla bar, mollaçylykda sapak bar, karyçylykda sapak bar, şoň bilen ahunçylykda sapak bar, şo takassyz okyjynyň sapak bar, her gynyň öz has dersleri bar. Sopçylykda musulman dogan şoparyň bir has bir tertip edip goýupdyrlar. Başga gapdaldan almaly dersleri-de bar. Şo tertip bilen dogry sopçylyk ýöredilipdirem bolsa, sülük diýilýär oňa. Şo dersler bir çyn hakkany piriň eliniň aşagynda gezipdi baram şo suratynda şondan öwrenme bolsa, baryp şoňa gol bermeklik mustam musulman doganym bu mustahap Sogap zat, gol bermäniň bilen ýöne şol hakkany pirliň, hakkany ulamanyň jedesesine barypda şolaryň gürrüňlerinden peýdalanmaklykda musulman dogan, munda-da hiç bir aýyp ýok. Elbetde bir zat bar ýöne. Şerigat ugurda sopsulykda berilýän tälimleri öwrenmeklik hemme musulmanlara parz. Sopsulykda şon ahlak öwredilýär. Sopsulykda yhlas öwredilýär. Sopsulykda niýet öwredilýär. Sopsulykda şirkden gaçmaklyk öwredilýär. Sopsulykda ryýadan gaçmaklyk öwredilýär. Sopsulykda dünýe mala ýörtmeklikden gaçmaklyk öwredilýär. Sopsulykda ýalançylykdan, gururdan, tekepburdan, magam-mensep, ryýasadyň yzynda bolmaklykdan, şo zatlardan gaçmaklyk öwredilýär. Eger o zatlary tälim almaklyk sen adyňa sopy goý ýa goýma, pire gol ber ýa berme fark etmeýär, o zatlary öwrenmeklik her bir musulmana, musulman doganlarym o zatlar farz ýagny. Bawur sorag. Ikilenji sorag şi, bir Begenç atly musulman doganymyz, şo musulman dogan öz adyny-da beripdir. Begenç atly musulman doganymyz bize maňa doga etseňiz ahun aga diýipdir. Näme üçin? Onda ýapdyk işim bolanak diýipdir. Ýani her iş tutýan bolanak diýipdir. Ikilenjiden-de borjum-da çoh kän diýipdir. Beter bergim-de käneldi, maňa doga edip berseň diýipdir. Begenç jan inşallah men saňa özüm-de has doga ederin, siz musulman doganlarymyzdan tagaza şu musulman doganymyza doga ediň ki Hudaý Taala şony kynçylyklaryndan çykarsyn. Ýöne musulman doganlaryma dykgat ediň, sen Begenç jan sen bol, haýsy bir musulmançylykda bar ahym gezip ýören musulman doganlarymyz biziň işimiziň oňmaýanlygy, Işimiziň barahym batan ýerimiz çukur bolýa, şo suratyna barahym bir işimiz öwe gidenak, algy-bergä çümüpdiris musulman dogan, şyň umumy suratynda üç däne sebäbi bar. Bir sebäbä şi, biz Hudaýa görä dä, pygambere görä dä, şerigata görä dä, biz günäkärçilikde gezipýäs, heniz Hudaý Tagalaň gözünden düşmäpdiris, Allaň nazar rahmatyna düşmäpdiris, Hudaý tebarek we taala bizi kakýa, Urýa, düşün horlaýa, düşündirmeden çüri. Muny näme üçin aýtýan? Nagadar adamlar bolýanda şu wagt haram iýip berendir. Içgisi jaýynda, dutary jaýynda, gyjagy jaýynda, tansy jaýynda, hejap näme, mährem kim, halal näme, haram näme, parh etmeýän adamlar bar. Görseň işi oňýan ýalak, işi öe gitýän ýalak. Şol adamlar ady musulman bola-bola Allah Tagalanyň nazar rahmatyndan düşeniniň alamaty diýýär. Pygamberimiz aýtdy, onda men aýdamak. Ida hadys ýadyma düşse. Pygamberimiz öz mübarek sözi bar. Iza ra'aytallaha yu'til abda ala ma'asihi ma yuhibbu. Her wagt ki Allah tebarek we taala muamalasyny bir bende bilen şu forum görseň ki, ol günäkärçilikde gezip diýär. Hawa, işiň sigar çekmek, nas atmak, bilmeýän, tirýek çekmek, şoňa meňzeş arak içmek, namaz ýok, dehret ýok, araza ýok, üşür ýok, zekat ýok. Ýene şeýle ýagdaý bolup durup-da, ýene şoňa Hudaý ters söýýänini berýän bolsa, aýdany bolýan bolsa, tutany gyzyl bolýan bolsa, işi oňýan bolsa, Pygamberimiz Hudaý salam näme diýýär? Fe innehu istedrajun diýipdir. Şu Allatagalanyň gözünden düşmekligiň alamaty diýipdir. Emma seni musulman dogan ki özüň musulman, Gezip ýörseň, işiň oňanak. Basan ýeriň çukur bolup dur. Işiň bar ahym öwe gidenak. Muň awwal başdan biziň öz musulmançylygymyzda namaza gowşak dursaň, arazaňa gowşak dursaň, üşür zekadyňa gowşak dursaň, dogan-gardaşyňa gowşak dursaň, halal-haram saýgarmakda gowşak dursaň, mirasda aýal-doganlaň hakyny iýseň, haýsy bir günäkärsiz gezip beren bolsaň, Allah tebarek we taala şo söýýän bendelerini wurýa, a, Kynçylyk oklaýar, muşkilat oklaýar, naraçylyk oklaýar. Näme üçin? Şol düşünsin, şol öwürsin, şu suratynda bar ahyn dolansyn diýip musulman dogan. Pes onda awwal başdan şony dogurlamaklyk gerek ýagny. Bäş wagt namaz, namaz iş bitirer, binamaz işi ýitirer diýipdir. Bäş wagt namaz jaýyna gelmese, namaz, o-da töwerinde metjit bolsa, Pygamber Hudaý näme diýýär? Her kim bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allah Tagala şony bäş bölüm sylajak, dördüsi bu dünýeden gidenden soňram, awalkysy näme? Şu dünýäň daryň direginden çykarjak diýipdir. Pes onda nusga şo. Awal başdan günäleri terk etmeli. Ondan soňram-da Hudaý Tagala manasy aýtýanlary bar, dogry durmaly, ta ki şonuň bereketine näme işimiz oňar ýaly. Ondan soňram-da, namazly dähretli bolaňda-da, köplenç kelläňe daşy degmeklik bir zat sebäp. O-da şi, maslahatlaşmaly öňünçe. Bir bar meşwere, bir bar istihara. Meşwere adam bilen bolýar, istihara Allatagala bilen bolýar. Meşwere maslahata diýilýär. Maslahat adam bilen bolýar, istihara Hudaýtagala bilen bolýar. Maslahaty kim bilen etmeli? Akylly adam, bilimli adam, düşümli adam. Her işiň bir ähli bar. Derýa işejekmiň, demir işejekmiň, bir alyp satuw, mal-gara alyp satjakmyň? Haýsy bir iş etjek bolsaň, şol işiň bir ähli bar, şol ähli adamlar eke sen ynamyň bar, şu maňa dogry ýol kökezer diýip, şoňa baryp maslahat bermeli, menä şeýle sermaýam bar, şeýle pulum bar, mal-jan saklajak bolýan, tor işlejek bolýan, derýa işlejek bolýan, tejarat etjek bolýan, beýtjek bolýan, şeýtjek bolýan, şol adamdan maslahat almaly. Maslahat bermese, şol işi etmeli-dä. Pygamberimiz näme diýýär? Isterşidu al-akyl, akylly adam, düşümli adam, tejribeli adam bilen maslahatlaşyň, we la ta'suhu fetendimu diýipdir. Şoň aýdanyndan çykma, peşiman bolarsyň diýipdir. Pes onda namaz dähreti Hudaý diýip gezip ýärsiň, şu suratynda, eger barahym işleňde başyny maslahat etmeli. Maslahatsyz gymyldamaly däl. Maslahat boldumy indi? Maslahat edeňden soňra maslahat boldy indi sen. Ikilenji aýal aljak diýipdirsiň. Malyň janyň hemme zadyň jaýynda. Maslahatlaş öwünje. Maslahat boldumy indi? Maslahat bolmasa el çek. Tawanyň ýok el çek. Olakan hijdä çarh aljak. Hamana. Ýene bir zat aljak. Maslahat dämi el çek. Maslahat boldumy indi? Iki rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaýa salmak bar. Istihara diýilýändir. Hasdan gelseňiz daýrektden gelseňiz ibereýin. Istihara diýilýändir. Şu istiharany öňki hepdeden men goýaýyn diýip aýtdym şo gürrüňi näme kim şo ýazyp goýupdyrna. Ýadymdan çykdy. Inşallah istoriýa edip goýaýyn. Şu işlemizde istihara etmeklik gerek. Gelin aljakmyň istihara et. Gyz aljakmyň hamana ogluňa gelin aljakmyň istihara et. Şo suratynda bar ahym. Gyz berjekmiň istihara et. Şu özüň öýlenjekmiň istihara et. Iş tutunjakmyň istihara et. Pygamber Hudaý şondan beter tabşyrypdyr. Onsoň şu pygamberiň tabşyranyny etmämizde, Hudaý Teala gorkuzýar, näme diýýär o-da? Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi Ol ýeke pygamberiň aýdanyna tersi ýaşaýarlar, namaz ýok, namaz jemaat ýok, araza ýok, zikir ýok, ady musulman ýöne. Hat-da şu istihara. Felýahzerillezine yuhalifune an emrihi Olar ýeke pygamberiň etmeli diýip tabşyran zatlaryna ters dursa, indi istihara etmäniň bir günäsi ýok elbetde, emma başyňa bela gelmänçem. Hudaý sen näme diýýär? Şolar gorksun pygamberiň şerigatyny terk ýaşap ýören adamlar näme çekýär Rabbi Allah? En tusibahum fitnetun başlaryna bela geler diýipdir bilýäňmi? Ew yusibahum azabun elim ýa bir gaty bir azap ýetişjek diýýär. Onsoň şo taýdan işlemizde awal maslahatlaşmaklyk soňramda istihara. Üçünji sebäp boldy. Awal sen näme boldy? Işimiň oňmaýanlygy günäden boldy. Ikilenjiden kellämiň daşy degmekligi maslahat ýok, istihara ýok. Üçlenji sebäp musulman dogan dünýä Imtihan ýeri, synag ýeri, Hudaý Taala bir wagt berýändir, bir wagt alýandyr. Welenebluwennekum, Hetbin Allah Taala bizi synag etjek sizi diýýär. Näme bilen? Bişeýin minel hawfi wel ju'i we naksin minel emwali wel enfusi wes-semerat. Kemçilik, entejik gorky bilen. Bişeýin minel hawfi, haka gitjek bolsaň, haka durjak bolsaň, töweregiňden gorkuzýarlar, malyňdan gorkuzýarlar, janyňdan gorkuzýarlar, abraýyňdan gorkuzýarlar. Bişeýin minel howfi wel ju'i, açlyk, we naksin minel emwali wel enfusi, malyňa kemçilik, oglan-uşagyňa kemçilik, miweçiligiň miwalaryňa kemçilik, wel enfusi we semerat, küle malahim, öz oglan-uşagyňa-da kemçilik gelse gelämeli, diýanet alyp barýan ýoluňda, haýsy bir zat bolsa bolamaly, Hudaý Tagala ine we beşşiris sabirin, buşluk ber sabyr etýänlere, nämä sabyr etýänler, günäden el çekýänler, taat-ybadata-da, sürsün dogry durýanlar. Şo zatlar barada etseň inşallah taala şu Hudaý Taalaň ýaňky wagt kerini çaşyrmaýyn, Hudaý Taala synag etjek diýipdir. Käte oglanlar barda garyp geçýär agajan. Hudaý baýdan akda, bermäpdir. Näce alýan bolsaň ala sen. Emma ertir kyýamat güni Allah tebarek we taala şo garyplar ýeke garyp geçipdirler, hor geçipdirler. Ýöne imanym bolsa bolýa, o dünýäm bolsa bolýa diýip dogry durupdyrlar. Allah Taala ertir kyýamat güni şo garyplardan mäzret haýy etjek diýdi, bagyşla diýip aýtjak diýýär şoňa. Ne men näme, men seň meň ýanymda ejiz bolanlygyň derekli, zelil bolanlygyň derekli men seni garyp etmedim. Belki seniň haýryň şundadyr diýip aýtýar diýýär. Meliz bolup geçenler bar. Ömür saýa. Ýöne imanly geçipdirler. Allah Tagala bagyşla diýip aýtjak diýýär şolara. Sen meniň ýanymda ejiz bolanlygyň derekli men seni meliz etmedim. Seň haýryň şunda diýip. Ýene bir zat, seň haýryň şunda diýip Hudaý Tagala her kimiň haýryny özünden kabul edýär. Onsoň şo taýdan Hudaý Tagala bermän bolmasa, işläp beren bolsaň, ýer içeri gelip duran bolsa Hudaý Tagala töwekgel edip, az-da bolsa, kän-de bolsa, garyp hem bolsak, şol imana görä ýaşamak alada etdi, inşallah Tagala. Imanly gitmeklik maksat. Biz onda göze başymyza gelýän bela. Işimiz oňmaýarmy? Hawa. Bela bolup berşimizden. Ikilenjiden, bolup berşiň ganymat barmy indi? De, islegiňde maslahatlaş, istihara et. Bu-da bolma, bundan soňra näme? Hudaýyň hikmeti bar-da, birine berýär, birine berenak, oň şu taýdan barýar, oňa razy bolmaklyk gerek ýaly. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy şi. Allah Taala bir beýik diýipdir-de. Giňliginiň soňy ýok diýipdir. Allah Taala bir beýik zat, uly zat, giňliginiň soňy ýok. Eger şeýle bolsa diýipdir. Biz näform Allah Taalaga bolan imanymyzy dogry diýip bileris diýipdir. Düşündirip bildim aýtýan zadyny. Sorag şi, Allah Taala beýik zat, uly zat, Allah Taala muny aňyrsyny bir bilip boljak zat däl. Şo bilip bolmajak zada şuparym imanymyzy näparym biz dogrulygyny bilmeli. Dykgat ediň musulman doganlarymyz imanyň özi şi Allah Taalanyň tökeniksizligini bilmeli. Imanyň özi şi Allah Taalanyň aňyrsyna ýetip bolmaýanlygy bilmeli. Asyl Hudaý Taalaň özi bizden islän imanynyň özi şo. Kul huwallahu ahad aýt şol Allah ýegana, ýeke-täk bir özi, hiç kim şoňa meňzeş däl. Allahus-Samad, hiç kime ehtiýajy ýok. Lem ýelid, dogurmapdyr hiç zady, boldy indi bolupdyr. We lem ýuled, özi nirden gelipdir, hiç ýerden gelen zady ýok, awwaldan barmyşdyk, dogurmapdyr Allah Tagala. We lem ýekun lehu kufu ahad, hiç bir hemtasy, meňzeşi, hiç bir zady ýok. Leýse kemislihi şeý, hiç bir zat şonýalak däl. We huwes-semi'ul basir, şenewa bina, görüp duran, bilip duran şeýle bir Hudaý bar. Şoň tökeniksizligini bilmeli, şoň akyldan, men la terahul uýun, göze görünmeýänligine ynam etmeli. We la tuhalituhuz-zunun, akyla, wehme, gümana gelmeýänligine ynam etmeli. We la ýesifuhul wasifun, ony täryp edip, öwüp, aňyrsyna ýetip bolmaýanlygyna ynam etmeli. We la ýahşad-dewair, älem-jahanda bolup duran zatlaň hiç bir zat şony gorkuzmaýanlygyna ynam etmeli. Şeý we la tugaýiru hawadis, Älem-jahanda bolup duran zatlaň Allatagalaga hiç bir parhy ýok, ýagny oňa hiç bir zerer ýa peýda ýetmeýänligine ynam etmeli. Ve la yuhitune bihi ilma, Ol Allatagalanyň näpürm-näjeligini bilip bolmaýanlygyny, aňyrsynyň tökeniksizligini, ol tökeniksiz-de biziň aklymyzdan, wehmimizden, gümänimizden göňdeligine ynam etmeli. Dogry, imanyň özi şo musulman dogan. Hudaý Tagala näpürm zatka, käwagt oturanlarsyň, Gyşaryp ýatanlarsyň birden gümän gelýändir kelläňe. Allah Taala näform zat? Allah Taala näformlyk ýok musulman dogan. Allah Taala nämetýärlik bar. Allah Taala meň näformlygymdan soramaň diýipdir Kuranda. Ve la yuhitune bihi ilma diýipdir. Allanyň siziň ylmyňyz, bilimiňiz Hudaý Taalaň näformlygyny bilip bol, bilip başarmar diýýär. Allah Taalada näformlyk ýok. Allah Taala nämetýärlik bar. Allah Taala näme etýär? Allahullezî Allah ol zaty ki Ýursilur riýah, ýelleri ösdürýär. Bolýan dämi? Ýel göze görnenak. Ösdürýän-de göze görnenak, ýöne eseri görünýär. Ýursilur riýah, ýel ösdürýän şol, fetusiru sahaba, bultlary göge galdyrýan şol, bultlar bir gözde agym-dönüm bolýandyr, beýläk gidip, şeýläk gidip, süýrenip, çüýşüp, üýşüp, çaşyp, her form bolýar, her şekil-şekil bolýar. Kim edip dur? Allah jelle jelaluhuň işi. Şol Allah Tagalaga ynam etmeklik, bilýäňmi, Fetutiru sahaba feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşä, bultlary asmanda porum-porum etýän, enzele mines-semai depeden ýagyn ýagdyrýan, şol tökeniksiz Allah Tagalaga, şoň tökeniksizligine, aňyrsyna ýetip bolmaýanlygyna, şoňa ynam etmek musulman dogan. Hop, bu-da bir sorag. Ýene bir sorag şi, musulman doganymyň biri diýipdir, gabyr gazmana gitýän men diýipdir-da. Gabyr gazýan adamlaň hakynda biraz gürrüň berseň diýipdir. Dykgat edip musulman doganlarymyza, gabyr gazmaklyk iki form bolýar. Bir bolýar sogabyna gazýarsyň, bir bolýar puluna gazýarsyň. Sogabyna gaz ýa puluna gaz. Muny öz ygtyýaryň. Ýöne şu gabyr gazmana gideňde şu tasy gabrystana barýaňda sen. O tasy Pygamber aleyhisselam bir-ä pikir etmeli ýer diýipdir. Bir kyýamatyň ýany salmaly ýer diýipdir, bir-de ölen adamlara haýyr-doga etmeli ýer diýipdir. Onsoň şo zady gabyr gazyp durkaň, zat edip durkaň, ota dünýäň gürrüňini edip, jak-jaklaşyp, gülüşip, bir zat edip, bu zatlar gaty bir şerigat taýdan bir erbet görülýän zat. Sen şu wagt ýas bar, ýasa gelip biri jak-jaklap gülülse, näce görler? Toýa baryp biri möňňürip aglasa, o näce görler? Gabrystanda şoparym, Şo suratynda beýlede bir näme bir. Dünýäň gürrüňini edilmeli ýerde. Näme etmeli? Men towsiýäm şi, bärki wagtda jaý işläp ýärsiň, maşyn sürüp barýarsyň. Şo suratynda haýsy bir eliň işde bolsa, hawa, del diliň bilen barahym dest be kar, dil be ýar diýerler. Ýüregiňi Allatagala ber, eliň işiň, eliň işde bolsun, zikr et diýen ýeriň. La ilaha illallahu la ilaha illallah la ilaha illallahu la ilaha illallah doly şeý zikr et degel. Hasbunallahu we ni'mel wekil doly zikr et degel. Doly zikr edip dursaň şeýtanyň weswesi aýrylar, fikriň beýle şeýle gitse-de heminki şeý diliň bilen halysan zikr edip dursuň musulman dogan, şuňa-da köpden köp şükür etmeklik gerek. Ýürek bilen dil bir bolmaklyga, Allah Tagalany çyndan ýatlamaklyga alada edeýli, käwagt beýle şeýle fikrine gitýämi, o-da gitse gitsin, o-da ynsanda bolýan zat, Allah Tagala Rabbym Erhamur Rahimindir, umyt bar ki, Hudaý Tagala hemmesine bir has dereje bersin. Ondan şol gabrystanda şu zikri edip-de soňramda, Ýa Rabbi Allah ineme zikr etdik, ineme Kuran okydym Ýa Rabbi Allah, şuň sogabyny şu ýatan adamlaň, belki älem-jahan musulmançylyk tamam pygambarlaň, Hemme oglan-uşak zenanlar ki imanly gidipdirle, diriler ölüler ýa Rabbi Allah, hemmesiniň ruhlaryna bagş etdim, hasdan hasa şu gabrystandaki ýatan adamlar, hasdan hasa şu täze gömjek adamlar ýa Rabbi Allah, dogamyzy kabul et ýa Rabbi Allah, rahmatlaryň bilen şolary ýetireweri, şolaryň ruhlaryny hoş edeweri ýa Rabbi Allah diýip-de şu suratyndan çykyp gaýtmaklyk gerek. O da mutadil elbetde gabyr gazmaň hakynda hop Ýaňky şeýle etek gazylýar-da, şondan soň lähet edilýär, lähet. Nagadar ýerde ýer ýumşak bolýar. Umuman biziň türkmen il aramyzda o jür zat ýok. Eger ýer ýumşak bolsa, lähet edip bolmaýan bolsa, ony şeýle şeýle dörtburçak şeýle gazakanam, o eteginden adamy bir jaýlap bolan gazakanam şoň depesine tagta bir zat ýa şoňa meňzeş goýulýar. Emma türkmen ýerinde lähet edilýär, şeýle bir mezende gazylýar, soňram gapdalynda kewülýär. Kewüpde şo suratynda bar ahym şol ölini Şo tagt jaýlanylýar, goýlandan soňram şu suratynda ýaňky öliň barakyň ýüzüni açyp, şeýle kellesini kybla garşy dolamaklyk, bärde-de gary goýarsyň, tagta goýarsyň, palçyklap bir haýsy bir aýtsaň şeýle häk edip-de, şonda barakyň ony basyryp-da, soram depesinden gum guýup-da, gum-da guýaňyzda, şol gabryň depesindäki gum-a depesindäki gum, şo depesindäki gum şy, aý, bir garşydan eýräk bolmaly-da, düýäň örkeji ýalak diýipdir-de. Düýäň özi ýalak ulaltýarlar şo bilýäňmi, ýalňyş şo. Düýäň örkeji ýaljak şeýleje gaw edip barahyn, şeýle ýap-ýasyja bolmaly. Şoň gabyr diýýänleriň özi hakykatynda ýetik gitmeli zatdan. Soramda eneňdir, ataňdyr, dogan-gardaşyňdyr, oňa alamat etjek bolsaň, haýsy bir şuny mesal urýanda hamana şuny ýalak bir daş bolsun, gara daş bolsun, ak daş bolsun, olokarrak daş bolsun getirip-de şeýle dikip goýsaň, muňa-da ejaza. Bu wagt bir Indi million-million harç edip, borç edip, oňa muny adyny ýazyp, bir zat edip, musulman dogan bir şerigatyň bir söýüp batan zady däl. Muňa şu million harjy sen harç et, garyplara ber, sogaby eneň-ataňky bolsun, dogan-gardaşyňky bolsun. Şunda bar peýda-da, bilýäňmi? Şunda bar peýda. Bir daşlar zatlar ýazylyp, ady ýazylyp bolsun, üstüne goşgy goşulyp, bir zat edip-la, Bula şerigatda şu gadar ejaza bar ki sen şeýle daş goýjakda, alamat-da. Men şol ýolma salýanda öz dädemiň gabrynyň başynda şo ulakan gadymy gyzlalaň daşlar bolar. Şoň birini dikip goýduk. Kim näle kim Amanullah onuň dädesi sanýan. Onda men bilýän şol oglanlar agtyklarynyň bar bilip batan zady ýok ýaly. O-da çöküpdir ýaňrak baramyzda. Ondan beýläk pil alyp gitdik Nuretdin jan bilen. Onam gabyr çöken bolsa, Şony töwereginden gum alyp-da, şeýle ýaňky düýäň örkeji ýaljak edip-de, şo suratynda goýmaklyga-da ejaza bar. Ondan soňram-da o türkmen ilatynyň iki gapdalynda şeýle agaç goýýandyrlar, ol-a kitapda ýok zat, şo suratynda gar goýýandyrlar, eçerde kükrek doga diýip goýýarlar, ýa bolsa jesediň ýaňky içine salýarlar, ýaňky ýaňky kefeniň arasyna. Bul-a kitapda ýok zat, bärde döredilen zatlar. Ölini alyp gaýtýan, alyp gaýtjak bolan öýde üst tarapy göterip galdyrýandyrlar. Bu zatda kitapda ýok zat bärden döredilen gürrüň. Ölini öýden çykarmak ony aýagy bilen çykmalymy, kellesi bilen çykmalymy başagaýlyk. Haýsy birimiz tarap bilen çykanyň bilen-de bir irat ýok. Gawty kelle tarap bilen çykmak diýýär. Çykan hem aýak bilen onda-da bir irat ýok. Zenan oglan şoň aglasyp çykyşýarlar. Olarda etdirmelilerden, hol gapyňyny saklamalylardan Jynaz namaz okyldymy, jynaz namaz okylandan soňram yz ýanyna alyp salamjak gitmeliden, oturyp tebärek okyp, bir zat okyp, ýene bir zat jynazany güýmeýärler, musulman doganlam, bular hem kitapda ýok zat, bärde döredilen zatlar. Şondan soňram barha alyp gitýärler, ol barahym gabrystana garşy, şu suratynda barahym alypda düşürýärler, şu zada her kim öz. Dogan-gardaşyň gabrynyň ýanynda çaşan çaşar, kömek etmeli adamlar kömek edip durarlar. Şo suratynda bar şeýle gowulyk bilen jaýlamaklyk gerek. Heleý bolsa şu dada öz mähremi barda, mährem. Çyn mährem bolmaly. Heleý bolsa orta häki tutýandyrlar, perde tutýandyrlar ki şoň jesedi-de bar ahym adamlara görünmeli. Bilýäňmi, hejabyň gürrüňi şi. Bu dünýede oň gaýgysy ýok, o gabra girmek bolna biziňkiler gynansakda şo ýadymyza düşüpdir bilýäňmi? Derhal suratda şu zady örtülmeli, çyn mähremlere şerik girmeli. Bärki adamlaryň girmekligi dogry däl. Adamsynyň girmekligi dogry däl, öz bileje dogany bolar, süýtdeş dogany bolar, enesi bolar, bagyşla enesi diýdim, atasy bolar, şo suratynda bar ahym öz bileje bar ahym şunda daýysy bolar, şula bar ahym şu tak giripde şol zenanany suratynda jaýlamaklyk. Onça suratynda soramda Ölüm adam şeýle häkim gabyrda gömdülemi, oturyp bir entek Kuran okypda sogap bagşyjak bolsala, o-da ejaza, ýöne hetmin okymaly, okymasaň bolmaýar bir zat diýip, beýdip durmak hem dogry däl. Haýsy bir ýerde şoför mezilip duran bolsa, şony ýalak ýerde o zatlary terk etmeklik gerek ýa-da adamda bir mustahap bolup duran zady farz ýa wajyp suratynda düşünmesinde musulman dogan. Ýene bir sorag musulman doganymyzyň daşary ýurtdan bir gelin adamsyndan aýrylan şekilli, talak berlen şekilli öýe gelipdir. Onsoň muny bir mollagadan sorapdyrlar şeýle şeýle bi şurada palany bagyşlaň men sorag ýalňyşdym hawa. Sorag ýalňyşdym. Sorag ýalňyş zat edýän. Bir gelin adamsynyň öýünden gaýtýar. Adamsynyň urşup. Gelinden soram adamsyndan aýrylyp gelipdir, talak bermäpdir diýýär. Talak bermäpdir. Bir mollagadan muny sorapdyrlar diýýär şeýle, mollaga by haçan by nika edip başarýar başga biri bilen bir şurada adam tam muny talak bermedi. Onda şo mollaga aýdan şekilli şeýle şeýle 360 günden soram nika bozulýar, ýani bir ýyl bolýar-da, bir ýyl öýünde otursa soram Gidip başga bir adama çatyljak bolsa çatylarsyň diýip höküm edipdir bilýäňmi? Şo mollagaň şo aýdan gürrüňi 100% ýalan, ýalňyş gürrüň ýagny. Ýalan gürrüň diýmäýin, ýalňyş gürrüň musulman doganlarym. Aňyrdan gelnimiz, aýal doganymyz haýsy bir zenana gurşup gelipdir öýüne, adamsy talak diýmese, musulman dogan, bir ýyl, on ýyl, ýüz ýyl oturarsyň. O talak bolmaýar. Näme etmeli? Ýol näme? Ýol şu wede biziň Iranymyzda Defterçi izdiwaç bar bilýäňmi? Defterçi izdiwaç bar şonda bir onki däne bent bar biri şoň şi şo taý ýazgyly erkekler şoň emza çekigili şu suratynda hamana adamsynyň ýaşaýyşa derde degmeýänligi tirýek çekýändir arak içýändir haýsy bir ýagdaý orta gelipdir ýaşap başarmaýar barar şo zenana gelnimiz gider Döwlet aga şikaýat eder hiç bir keleksiz, reşwetsiz, zatsyz Döwlet aga sabyt edip başarsa, ki şeýle şeýle, şul adam many ýaşamaklygy başarmaýarmy, hawa, Döwlet aga şoňa gol çekse, talak berse, şon owal imza edilen ýeri bar erkegiň tarapyndan, şo Döwlet aga ygtyýar berip durýar şo zada, şo suratynda talagyny döwlet tarapdan hem alyp başarýar. Emma owal senedi yzdywajy bolmasa, öýlenmeklikde şeýle bir düzgün Döwlet agaň tarapyndan kagyz bolmasa, ýene bir zat bolmasa, Onda iş gaty kyn ýaty hetmin şu erkeginiň emza edipde ýa dili bilen talak diýmekde gerek. Ýogsam bolmaýar. Umumy mollagaň aýdan gürrüňi bar-a, 360 günden nika bozulýar diýen gürrüň musulman dogan ýalňyş gürrüň heý-ola. Ýene bir musulman doganymyz sorag şi, o-da talagyň hakynda adamym diýipdir-da, ýoldaşym içgi içip diýe, mes edip sms arkaly sen boş diýip diýe aýdyp ýazypdyr diýe-de. Adamda mesmişlik, içgi içipdir. Onsoň sms arkaly sen boş diýip diýe ýazypdyr diýýär. Göwrämde-de üç aýlyk oglanjyk bar diýipdir. Aýa durmuşa dowam edip bilýärmi diýipdir. Imanly aýal doganymyzyň soran soragy şu. Dykgat ediň musulman doganlarym. Şo mes bolan adam eger şu sms-i men özüm ýazdym diýip boýun alsa, boýun almaklygy bir gürrüň. Boýun alam, boýun almasa, men ýazamak diýip dursa, Muňa şaýat-da ýok, zat-da ýok sabyt etmeklige. Men ýazamak, kimisi ýazypdyr, men habarym ýok diýip-de boýun almasa, onda şo bajymyza, aýal doganymyza şu erkek adam bilen ýaşamaklyga ejaza. Emma eger boýun alsa, boýun almasa bu näme diýipdir, sen boş, sen boşatýan diýipdir-da, sen boşatýan diýen kefe muňa elfazy kenaýa diýilýär, şol adamyň niýetini soramaly. Niýeti talak bolsa, bir talak diýen bolsa bir talak, iki talak diýen bolsa iki talak, Üç talak diýen üç talak bolýar. Niýetim talak diýip aýtsa, talak bolýar, ýogsam talak bolmaýar musulman doganlar. Ýene bir sorag daşary ýurtdan. O-da şu ki, Tans edilýän aýdymlar bar diýipdir. Org, jaz, gitar, dutar tans edilýär, oýun çykarylýar. We başga oturyp diňlenýän türkmen halk aýdymlar bar diýipdir. Aý ikisi-de harammy? Ikisi-de ýüzbe-ýüz haram musulman dogan. Kuranda altynjy aýat, bäşinji aýat ýa altynjy aýat, şu altynjy aýatdadyr. Sureýe Lokmanda. Hawa, 21-nji paraň içinde. We minen nasi men ýeşteri lehwel hadisi liyudilla an sebilillah diýen aýat bilen Şoň eteginde-de pygamberimiziň şo lehwel hadys, bolar-bolmaz gürrüňler diýip ulamalar şony bihuda kepler. Näme şol? Pygamber şony açyklap-açyklap ýekan-ýekan şu zatlary aýdypdyr, şu gyjakdyr, dutardyr, gitardyr, şuň hemmesi şoň içine girýär. Belki pygamberimiz men şu zada döwmeden çyn geldim diýipdir. Şu taýda musulman doganlarym halk aýdymy bolsun, belki tans edilýän aýdymlar bolsun, o zatlar haramlygyna hiç bir şek ýok. O zatlar bu günki gün Hoşluk eden türilýär-da. Ýöne goşgy goşsaň aýby ýok. Oturyp-da türkmen goşgyny goşsun, heňňillenip aýtsyn, awdallanyp aýtsyn, awdan edip aýtsyn, munda bir irat ýok. Magtymgulyň şygryny okydylda, goşgusyny okydylda, munda bir irat ýok. Emma gapdaldan gyjak dutar ýene bir zat gelse, bula musulmançylykda şuny haram edipdirler. Ýöne musulmançylykda nämäni haram etsele, şoň aňyrsynda bir zerer bar. Şony pygamberimiz şo zamanda aýdyp goýupdyr şony. Şu wagt şu Google hanymdan-da sorasaňyz Google-den. Google-den soraň bilýäňmi? Hamana, içgiň zererleri, sakgal syrmaň zererleri, şuny ýazyň şoňa. Şoňa şoňa meňzeş bar hem ýaňky gyjak dutar saz-da sazyň, sazy musigy, sazyň barahym zererleri musulmanlaryň gürrüňi däl, kafirleň özleri ýazypdyrlar. Kafirleň özleri şony aýdyp durlar, ýazyp durlar, şu diýýän saz diýilýän zat, oýun çykaryp ýene bir zat başaga bolup ýarar, Hudaý saklasyn emmallaryna jyn giren ýalak bolup, Allah hidaýat etsin şolary, şolaň bejeren adamlary, döreden adamlary, şu zatlaryň başlyklarynyň özi ýazyp goýupdyrlar şu zatlaryň nagada zereri bar diýip. Gidiň taryhy okyň. Şu zatlaň hakynda. Görüň şi Bethowendir, falandyr, falandyr, şu köplenç musygy-dalla, musygyň yzyna düşen, şuňa meňzeş zatlaň yzyna düşen, has-da şu ýaňky oýun çykarylýan zatlaň yzyna düşen köpüsi dälik geçipdir gardaş dünýeden. Näme derekli? Şo derekli. Şo derekli. O Japonda irräk bir däne men bir däne film gördüm, wideo gördüm. Ab harf mizene, suw kepleýär diýýär-de. Oňam şu suw-a suw. Suwuň gapdalynda gawy zat goýýarlar, teleke zat goýýarlar, musyky goýýarlar, Kuran goýýarlar, porum-porum zat goýýarlar. Şu suwuň içindäki molekullar, zatlar bar ahym üýtgeýär. Daşyndaky zada görä üýtgeýär-ha. Musyky goýýarlar şonda. Music goýýarlar. Şoň gapdalynda bar ahym tans etýän aýdymlar goýýarlar. Küllem bir ejir-müjür, aňrybaş bir nejis bolýar ýagny. Adamyň-da emmanyna ýüzden ýetmişisi şoň suw diýýär gardaş. O suw, bu-da suw. Şu gyjak dutar, gitar bilen biz nebsimiz ugruna gidip, haý heňňillenip başymyzy bulap, aňsyz zat ýalan garypýas, şuň günäliginden başga janyňa-da zerer gardaş. Şonuň gaty janyňa zerer. Şo taýdan bäşilik dünýe-dä bilýäň. Agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, niçik geçer halyň seniň diýýär. Şo dara çukur bar-a. Şu her ýylda Hudaý Tagala ýazyň güni ötler, otlary direldip dur, baglary direldip dur. Hawa, sahaba soraýardy, Ýa Resulallah, keýfe ýuhýillahul mewte? Ýa Resulallah, öljegimiz-ä hak, ölüler näform direlýär diýýär-de. Ölüler näform direlmeli? Ama mararti biwadin, Sonda sen bir däne tokaýdan geçmediňmi? Bir tokaýdan geçmediňmi, gup-guryp ýatan bolsun. Soňam barardy, soram bir wagt ýene geçeňde, ýagyn-sajyn ýagypdyr. Ýap-ýaşyl hemme zat barahyn gülläp başlanagaý. Görmediňmi, gördüm onda. Kezälike ýuhýillahul mowtä. Pygamberimiz diýýär, Şu form Hudaý Tagala ölüleri direltjek. Her ýylda Hudaý Tagala öldürip dur, direldip dur. Her gije ölüp dur, direltip dur dagy. Ýöne muňa oýlanmaklyga Hudaý Tagalaň towfygy gerek. Onuň şo taýdan ölmeklik hak, direlmeklik hak. Bäş günlük dünýä aldanmaýly gardaş. Haçan gitjegimiz belli däl. Ýaňy oturyp pikir edip otyrdym özüm. Namazyň öňündedim, namazdan soňradym, obada ýoluma salýanda bir jawan oglan bar, Abdussalam diýen, bir näçe şo ýadyma düşdi-ha. Jawan oglan! Aý şo näçe galan, 25 ýa diýýädir. Ýörüp barýar, birden-de ýykylakanym kellesini jedwele degakanym aýrylyp gitdi. Hiç zat ýok. Hiç zat ýok. Bir näçe ýyldan mundan goşy omçalyň öz jygmasyndan çykyp gelýärler, jawan oglan. 18 ýaşyny diýip eşitdim ine. Jawan oglan. Birden ýykylakam öldi. Haçan gitjek? Çyzyk çyzypdyrlar gardaş. Çyzyk çyzypdyrlar. geçmeýär şo çyzykdan. Biz-de Hudaýa çyzyk çyzyp dursa ýöne bilýäňmi, haja gitjek, 60 ýaşa barar, samana diýseň ýazylyk ýazyp goýan ýaly beýle. Hudaý bize çyzyk çyzypdyr, haçan doljagy belli däl. Sen-de musulman Hudaýa çyzyk çyzyp ýörsiň Hudaýa görä boljak diýip. Haçan boljak? 40 ýaşamda, 50 ýaşamda, pygambaryň ýaşyna baramda. Bular şeýtanyň aldagy musulman dogan. Bäş ýyllyk aldanma dünýä. Geçer gider ýalançy. O ebedi bir ýaşaýyş bar. Hemişe ýaşamaly gardaş. Ýüz ýyl, 200 ýyl, 1000 ýyl, bir million ýyl, bir milliard ýyl däl-a. Hemişeki ýaşamaly. Şu bäş ýyllyk dünýäni sataýly o dünýeden çyryň. Şuny şeýtsek dünýe ahyretimiz abat bolar inşallah. Hop. Ýene bir sorag şi, namaz okyp başlamda diýipdir, başda sözlerinde, hereketlerinde ýalňyşlyk bolýar diýipdir. Näme etmeli diýipdir. Dykgat ediň öze, eger ymam ýalňyşsa sözlerinde, zatlarynda, şoň astyny, üstüni üýtgemeklik bilen nagadar ýerde mana üýtgeýär. Hat harfynyň üýtgemeklik bilen nagadar ýerde-de mana üýtgeýär. O yzyndaky garaçylar-a ony bilmez. Ýöne ulamalaň işi Zilletul Kary diýip bir fykhy kitaplarda has bir bölek bar. Şo suratynda bar ahym, şo taýda şony bilmeklik gerek, aýa mana üýtgäpdirmi ýa üýtgemäpdirmi. Hamana gel bar-da, gel. Üstünde bar o goýsaň gül bolýar-da. Gel nirde, gül nirde bilýäňmi? Mert bar erkek parsça edeýin-de. Merdiň üstüne o goýsaň mort bolýar. Ol erkek adam bolýar, ol ölli bolýar. Şu taýda namazlarymyň sapaklaryny hetmin dogrulamaklygymyz gerek. Indi bir musulman doganymyz başarany şo bolsa hetmin başaranyny okysyn, galanyny-da şo dogrusynda bar ahym bir gawy bolmaklygyna, düzelmekine zähmet çeksin inşallah Rabbim Alla Erhamur Rahimindir, inşallah kabul eder. Ýene bir musulman doganymyzyň daşary ýurtdan soragy şy ki men söwda üçin pul berdim diýipdir-da. Pul beripdir bir bende işletmäne. Osama soran maňa diýýär, 100 manata 110 edip berdi diýýär-de. Dogrumy ýa dogry däl? Dykgat et musulman doganyň özi. Pul berýärsiň, puluňy näme üçin berýärsiň? Işletmeden üçin berýärsiň-de. Onsoň şol ýaňky ýüze 110 beren, eger işleden bolsa, şoň peýda zerer ortak bolmanyň. Ha, işleden bolsa, şo sorasynda bar ahym. Onsoň Işlänine görä ýüze on beren bolsa, onda ilat ýok. Ýöne ýok, puluň barabaryna pul beren bolsa, musulman dogan dogruja şu nuzul, bagtly nuzul diýen reba diýýänleriniň özi şo dogruja haram bolup düşýär. Ýene bir bajymyz aýal doganymyz şuny sorapdyr. Ýazgyň üstünden soralan soraglar. Eger bir adam diýipdir, aýalyndan narza, Indi sorag bajymyzyňky. Bir bajymyz talak bolupdyr. Aýal doganlaryň biri talak bolupdyr. Adamsy şundan narzamyşdyk. Adamsy mundan narza, bu-da talak bolandan soram kellesi daşa degip, täze düşünipdir, Hä, men adamym narza etdim diýip. Bir adam aýalyna muny näme etdi? Talak berýär. Soňram ýaňky heleý toba gelýär. Indi şol heleýiň tobasy kabulmy? Şu zenana jähennemi diýip aýdypdyrlar. Men toba etsem, meň tobam kabulmy diýip soraýar. Dykgat ediň musulman doganlarym. Bir toba etmeklikde bir bolýar, Hudaý bilen öz araňdaky gürrüň. Oňa ýürekden gynanyp, oturyp-da dil bilen ýalbaryp, öwläp etjekýä diýseň, bu boldy bar ahym sen bilen Hudaýyň arasyndaky günäň bagyşlanmaklygy. Elbetde, namaz, araza, zekat, Şoň bilen haç, bular eger boýnunda borç bolup galan bolsa, bulary ýerine getirmeklik gerek, kazasyny almaklyk gerek. Bir bolýa ýok, günä edipdirsiň, mahluk barda, gapdalda biri bar, şoň hakyny iýipdirsiň, göwnüne degipdirsiň, haýsy bir ýagdaý bolsa, bu taýda musulman doganlarym hetmin şol adamyň-da göwnüni görmeklik gerek. Bu taýda baý bajymyzdan ýaly hem Suratynda bar adamsynyň göwnüne degipdir. Nika adamsy däl ki, talak beripdir, tamam bolupdyr. Tobasyny tüýs ýürekden etsin. Ýürekden eden işine gynanypdyr. Ýalla meni bagyşla diýipdir aýtsyn. Öwlatda birini çatadym ýalla. Beýtjek taka niýet etsin. Ol adamsyna ama habar ibersin. Ki şeýle şeýle, şolaý näme-de bolsa bolupdyr, tamam bolupdyr. Ökünipdir, şol öz hakugyň bagyşla diýip aýtsa. Bagyşlasa beter gowy, bagyşlamasa-da ýene istigfar etsin, Allatagala dilesin, Allatagala Erhamur Rahimindir. Sadaka bersin inşallah, ýerini tutar inşallah taala. Ýene bir soragyň biri şi, ýalňyşyp bir adam gyblaň tersine namaz okysa diýipdir, namaz näpurun bolýar diýipdir-de. Indi öde hamana aşak bak okymaly-da, bir ilerik bak okypdyr. Bu haçan tapylýar? Bir adam şeýle başa aýlansyn öýde, mümkinçilik bar. Sapara gidende kän gürrüň tapylýar. Gyblaň nireligini bileňok. Gyblaň nireligini bilmän duran ýeriňde, Owal başdan soramaklyk gerek töwerekde adam bar bolsa. Soramana adam ýokmy? Depäňi gözlärsiň, sagyňy gözlärsiň, soluňy gözlärsiň, güni gözlärsiň, aýy gözlärsiň, ýyldyzy gözlärsiň, bir mezende bilen, ülker bilen bir zat bilen tapsaň, şu mezende bolýar diýip-de oýlanyp namaz okaýan bolsaň, eger aşagyň ýerine ýokarykda bakan bolsaň, namazyň dogry, şony oýlanyp okypdyrsyň. Emma ýok, oýlanmadyk bolsaň, oýlanmadyk bolsaň, soraman adam bar, soran zadyň ýok. Soraman adam ýokda bolsa, hiç bir oýlanan zadyň ýok. Namazyň okysaňda hata gitseň, namazyň ýamaşlardan okyma bolýar. Elbetde özi gybla diýlende, dogry gybla bakmaklyk-da şert däl. Hamana gotup nabama, mobaýlyň üstünden zadyň üstünden ine dogry şu gybla diýse bilýän şu şeýleli. Şeýle bakaýyn indi. Dogry şu gybla bolsa. Sen indi oýlanyp dursuň, zat edip dursuň. Ýa oýlanma, oýlansaň sende muşkil ýok. Oýlanman şimedinde durup dursuň. Ýeşimeden 45-de 45 ine, çelipenç bar ahym haki, ýüze 90 näde, dogry beýläk bakma diýýär bilýäňmi? Şu 45 şimedende bolýar. Şimedende baksaň-da, oýlansaň, oýlanmasaň, kyblaň şo medende düşen bolsa, onda bar ahym, şol namazyň näme? Boldugy. Elbetde, ýalňyşmaýyn bir gürrüňi, kyblany bilmän duranda hädmin oýlanmaklyk ýöne, musulman dogan gaty gerek ýöne. Hawa. Bir musulman doganymyň soragy şi. Bir ýetim oglan diýýär, tagam iýip oturan wagtynda diýýär, men oňa, oňa oýnap diýýär, azaňrazyk iý diýip aýtdym diýýär-de. Ýetim oglan iýmit iýip oturan, onsoň men-de oýnaklap azaňrazyk iýsene diýdim diýýär. O-da narahat bolup, gyn görüp turup gitdi diýýär-de. Şoň günäsi barmy? Ýüzde-ýüz günäsi bardy näme. Sen oýnak edip biriniň göwnüne degip, bilgeşýän degip, her bir suratynda Hulasa bir musulmanyň göwnüni agyrdypdyryn-da, oň günäligine hiç bir şek ýok, hetmin şondan razyçylyk almaly, bagyşla diýmeli. Ýöne bir zat bar, kähädende bagyşlanak bilýäňmi? Şony näme etmeli, iň kyny şo. Ymam Şafii rahmetullahi aleý diýipdir-da, Ymam Şafii rahmetullahi aleý diýipdir, Gahar gelmeli ýerde gahar gelmedik adama ol-a eşek diýipdir. Namysy barýa hyýabana. Ýüzi-gözi açyk. Hemme zat mesaňa. Gaharlanmaly ýer, dolamaly ýer. Gaharlanmaly ýerde bolýar. Gaharlanmaly ýerde gaharlanmadyk adam, gahar gelmeli ýerde gahar gelmeýän adam, Ymam Şafii rahmetullah diýipdir, eşek diýipdir. Zada düşünenok diýipdir. Ikilenjiden, bagyşla diýip gelinende bagyşlamadyk adam-da şeýtan diýipdir, Hudaý saklasyn. Bir kep gürrüň içinde bir bir-biriňe degip bir zat diýäýýäň. Ýa hulasa bilgeşýän diýýäň. Soram ökünýärsiň-da, bagyşla diýip aýtýarsyň, bir bolan zat ýok bilýäňmi? Şuny ýalak ýerlerde bagyşlamaklyk gerek. Elbetde bir zat bar ýöne. Käte adamda bolýar, adamçylygy pes bolýar. Ine, adamçylygy pes bolýar. Pes bolupdy, onuň munuň ýanynda ýamanlapdyr bilýäňmi? Ol adamlary ýöne bagyşlamaly däl gardaş. Şo haraplan ýerlerine gitsin dogrulasyn bagyşlajak diý. Ýöne git dogrula diý, bozan ýerleňi dogrula diý bilýäňmi? Bozan ýerleňi dogrula diýmeklik gerek ýeri. Şo suratynda hawa ýetim bolsa her kimiň göwnüne degseň şo suratynda göwnüni görmeklik gerek. Elbetde bir zatda bar ýöne. Ýetim ýetim käwagtda türkmen il arasynda bir görseň bar ahym ha 25 ýaşynda men ýetim ha diýer-da. Ýetimlik haçana çenli? Ýetimlik eger ene-ata ýok bolanda ýetimlik bolýan soň men-de ýetim onda şu wagt. Ne ene bar ne ata bar. Ýetimlik muňa diýilmeýär. Oglan balyga bolmazdan öňünçä, şu şehwet suwy gelmezden öňünçä şoň barahym şu suratyny barahym atasy aýrylsa, enesi aýrylsa şoňa ýetim diýilýär. Belki türkmençilikde eger ýalňyşmasam enesi aýrylana ýesir diýilýär, atasy aýrylana ýetim diýilýär. Maldan enesi aýrylsa ýetim diýilýär. Ynsandan atasy aýrylsa adam ýetim diýilýär-da. Beýlesini beýlekde aýdaýarlar ki bir häki zat däl. Ýöne türkmen iliň arasynda tajaýki men bilýän atasy aýrylana ýetim diýilýär. Maldan enesi aýrylana ýetim diýilýär. Bärdäkini diýen men elbetde bir şerigat taýdan bir ters zat däl. Ýöne her suratda ýetimlik haçan şol balyga bolmadan öňçä balyga bolandan soňram onda bir ýetimligiň sany musulman dogan töketip bolmaz. Hop. Bu tada musulman dogan biri ulakam bir çukura gaçypdyr diýenmi. Bir hudaýyň bendesi menden 150 müň dollar pul aldy diýýär-da. Bir müň, iki müň, on müň dollar däl o gardaş, 150 müň dollar pul aldy. Haçan berjek? Bir hepdeden berjek diýipdir. Häzir üçin bermän diýýär, ahun aga maslahat diýipdir. Muny näme etmeli? Dykgat ediň öze. Şuny ýalak ýerde, awwal gürrüň başynda aýtdym-a. Kime karz bermeli bolsaň, şul adam hakyny öňçä soranyň. Soranyň, ideniň, näporum, oň sakgalyna aldanma, gardaş. Namazyna aldanma. Ýene bir zadyna aldanma. Nagada adamlar bilen namazy, dähreti, zady jaýynda, emma şy pul karz etse, ýene bir zat eline bererseň, öwrüläp senden alyp bolanok, özüňki ýaly. Başda birine karz berjekmiň, soran, näporum, näjire. Gawy diýsele, gawy dä diýsele el çek. Gawy dä diýsele, gawy diýsele, istihara oky, ýalla bereýinmi, bermäýinmi. Istiharany nefil story goýmak bolanda şeýdämi? Iki rekat nefil namaz okyp, işiňi Hudaýa salmaklyk pygamberimiz beter tabşyrypdyr. Şeýtsek inşallah kellämiz daşa degmez. Indi hop bi bi etjegini edipdir indi. Muňa näme etmeli? Dogany bardyr, gardaşy bardyr, daýysy bardyr, daýzasy bardyr. Hulasa bir kebiniň ötýän ýeri bardyr. Şolaň üstünden baryp muny almakdan alada etmeli bolar. Bu bolmaýarmy? Bu bolmasa Döwlet aga barmaly bolar. Döwlet agaň ýanyna gel, medrekiň ýok, şaýadyň ýok, näpony sabyt etmeli, sabyt edip biljekkämiň, döwletiň üstünden alyp biljekkämiň, onda ýolşy şoň duran maly bardyr, motorydyr, maşynydyr, her bir zady bolsun fark etmeýär. Şu öz algyň mygdarça bir formiki hak seňki, şol mygdar şonuň malyndan bermän duran bolsa almaklyga ejaza bar musulman doganlar. Ýene bir sorag, musulman doganymyz diýipdir, gabyr azabyň hakynda sen üç zat sorag edilýär diýipdirsiň-da, gürrüňiň birini eşidipdir musulman doganlaryň biri. Şu gabyr azapda, gabyrda diýipdir, üç zat soralýar, ahun aga dört dämi o diýipdir-da. Üç bolsa üçüň özi näme bolýar diýipdir-de. Erte bir ýarty-ýurtak men bu gürrüň goýlan bolmaly. Dykgat ediň musulman dogan, gabyrda sorag üç däne, dört däne däl. Üç sorag boljak. Mer rabbuk, mä dinuk, Men nebiýuk? Men Rabbuk? Rabbyň Alla. Rabbyň kim diýip sorajaklar. Mä dinuk? Diniň näme diýip soraljak. Men nebiýuk? Pygambaryň kim diýip soraljak diýýär. Şu üç däne sorag jogaby-da belli. Men Rabbuk? Rabby Alla diýmeklik. Men nebiýuk? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem pygambaryň kim? Pygambaryň adyny tutmaklyk gerek. Mä dinuk? Diniň näme? Yslam diýmeklik gerek. Elbetde bir zat bar ýöne gabyrda dildäki dile gelenak diýýär. Pikirdäki dile gelmeýär diýýär. Ýadalanyň dile gelenak diýýär. Ýürekdäki dile geldi. Ýürekdäki dile gelýär diýýär. Ýürekde näme bar? Wa hussile ma fis-sudur. Ýürekdäki zatlar bar suratynda bar ahmak gaýyp bir ýüze çykaryljak musulman doganlar. Mer Rabbuk. Rabbyň kim? Rabb diýenler kim? Rabb Allah jelle jelaluhu. Rabbyň manasy näme? Terbiýe etdehende. Seň işiňi dogurlaýan. Seň ýürek bereniň. Seň hemme zat bar ahim halal haramda şondan şoň diýenini etýäniňe Rab diýilýär. Addi ibn Hatim razyýallahu anhu musulman bolýar, mesihimişdik owal. Kurany okyp barýar, arap mesihi bu-da. Arap mesihi, o-da o zamanyň araby. Kurany okyp barýar, düşünip barýar. Sureýi Tobe, Tobe suresiniň 30 ýa 31-nji aýatyna baranda durdy diýýär şo tada. Nämä durdy diýýär? Hudaý Tagala şo tada, Ittehazû ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah wal Mesihe ibne Merýem diýipdir. Ýehudiler, mesihiler öz ulamalaryny, öz derawiş, şu zamanda pirlerini diýen ýalak, şolary Rab tutundylar Alladan gaýry. Rab tutundylar, elah tutundylar. Şol Isa ibne Merýemi elah tutundylar diýip-de Hudaý sözi aýdanda, şonda pygamberimiziň ýanyna gelip, Ýa, Resulallah diýipdir, Hudaý Tagalaň şul aýdanyna töhmet diýip diýýär. Näme ol? Biz ulamalary Rab tutunamzak. Biz derawişleri, öz pirlerimizi, zatlarymyzy Rab tutunamzak. Hudaý Tagala bize şeý diýip dur. Bu näme diýdi bolýar? Pygamberimiz diýipdi ýa oňa, Meger siziň şu ulamalaryňyz halal haram edende, haram halal edende, şolaryň sylag-hormaty derekli, Şolara bolýar diýmediňmi hawa? Şusy ybadat etmek şi diýipdir. Şi Rab tutunmak diýen mana şi diýipdir musulman dogan. Şuň kuny sen görýärsiň aý bize tagsyry bilýäs. Tagsyryň ýalňyşypdyr gardaş. Ha? Pygambar pygambar bolup öz yştadynda ýalňyşan ýeri bar, oňkyny Hudaý Tagala dogrulapdyr. Seň indi tagsyryň ýalňyşmaly däl asyl ýagny. Tagsyryň ýalňyşdygyny bildiňmi? Tagsyryň sylagyny jaýynda goý. Ýöne haram ekdi göňe mindiripdir, düşür etek gardaşym. Düşür etek ony. Alajan getiripdir öýde goýupdyrlar palan tagsyr aýtýar diýip, dogruja haram zat tagsyryň aýdan zady ýalňyş Hedaýa dördünji jildinde Faslun fil lebisde kowluhu er-retimem bardan göre serahatan alaja kofr diýip goýupdyr. Alajadyr, gözbaşdyr, ýylanbaşdyr, dadrandyr, şuňa meňzeşleriň hemmesi. Tagsyryň ýalňyşypdyr. Ýok Mowlut hanyny ýöredipdirle. Mowlud han diýen bäş zatdan bolýar diýip özi ijtihad edip, ýok bir tertip döredipdi barahym. Şol salawatdaky bar sogaplary muň üstüne ýükläp, ýalandan Sytdyk beý diýdi, Faruk beý diýdi, Osman beý diýdi, Äli beý diýdi, Hesen Besri beý diýdi diýip küllen mowlud aýtdyran adamy jenneti edip goýupdyrlar, gardaş. Ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň. Ýalňyşypdyrlar. Olar dolanmaýarmy? Siz dolanyň musulman doganlar. Onsoň şo taýdan bolsa, Men Rabbuk, Rabbyň kim? Rabbi Allah diýjek bolsaň, ştada Hudaýa görä bolmaly. Ştada dine görä bolmaly. Sen o taýda halal-haram öz nebsiňe görä ýorup gezip ýörsiň, Hudaý Taala Araýte men ittehada ilahehu hawa, gördüňmi bir adamy diýýär Hudaý Taala, ittehada ilahehu hawah diýýär. Oň ilahy Allah däl diýýär. Rabby Allah dä, Ma'budy Allah dä, ybadat etýän Allah dä, kim onda? Ilahehu hewah diýýär. Oň ilahy ma'budy, ybadat etýäni, Rab tutunany öz hahyşatlary, öz nebsi, öz haý-höwesi diýýär. Kim ol? Halal-haram saýgarmany öz nebsine görä ýaşap ýören adam, Hudaý Tagala şoňa näme diýýär? Nebsini Hudaý tutunan diýip dur ahym oňa. Nebsini Rab tutunan diýip dur Hudaý saklasyn diýýär. Ýalňyşmaýan ýokdur emma Dogry düzgünleri aýtmaly. Men Rabbuk, Rabbi Allah diýjek bolsaň, Hudaýa dogry durmaly. Ýalňyşan ýerinde toba etmeli. Mä dinuk, diniň yslam diýjek bolsaň, yslama görä bolmaly. Kurana görä bolmaly. Ganymat bolsa bolar. Düýn gün biri Fezai Meza diýdi, internetinden sorapdy. Ýa Ahun aga, men-ä şu kelläme düşünen zadym özüm ediberjek adam men işim ýok men diýýär-de. Sen onda alhamda sen, alhamda sen näme doga etýäň sen diýdim men. Alhamda sen güne 32 rekat namaz okaýaň. Alhamda sen näme doga etýäň? En'amte aleýhim, syratal lezine en'amte, ýa Allah, nygmat berlen adamlaryň ýoluna sal. Gaýril magdubi aleýhim, ýa Allah, gahry-gazaba salnan adamlar bar, bilip etmeýärler, olaryň ýoluna salma. Weleddallin, gümrah bolanlar bar, olaryň ýoluna salma. Men her namazda üç jamaat adamlaň hakynda doga edip durun. Şu adamlaryň ýoluna sal. Bul adamlaryň ýoluna salma, bul adamlaryň ýoluna salma. Adamy adam hidaýat etýär-de. Owal-ahyr hady Allah Taala, sebäp adamda, adamy adam bejerýär. Şu zatlarda adam bejerýär, adam-da adam bejerýär. Seň ussadyň adam bolmasa, dogry adam bolmasa, sen-de dogry adam bolmaýarsyň. Onsoň şu taýdan barahym dinim yslam diýip ýaşamaly bolsak, biz barahym hakkany ulamalaryň yzyna düşmeli. Aýtýan kefi bilen bolup ýörşi deň gelsin. Ýöne Kuran sünnet, Kuran sünnet diýip barahym, ýöne şuar bolmasyn bilýäňmi? Şuar bolmasyn. Men nebiýuk bolsam, pygambaryň kim? Nebi Muhammedi Mustafa aleyhisselam diýjek bolsak, şular pygamberyň sünnetine görä bolmaly. Pygamber näme diýýär? Kullu ummeti yedhulunel jenne. Meň ummatymyň hemmesini Allah Taala jennete salsa salar diýipdir. Meň ummatymyň hemmesini jennete salsa salar diýipdir. Illa men ebe. Meger inkar eden adam. Inkar eden ýa Resulallah, kim inkar edigir diýipdirler? Men ata'ani. Her kim meň sünnetime görä ýaşasa, meň getiren şerigatyma görä ýaşasa, fekad Men ata'ani dahalal jenne, her kim meniň aýdanyma görä ýaşasa, jennete girer. We men asani fekad ebe. Meň sünnetime görä, şerigatyma görä bolmasa, inkar eden adam diýip pygamber Hudaý saklasyn. Ýöne diliň bilen musulman diýmeklik musulman dogan, bu Hudaý Tagala pygamberini söýýän zat. Ýok şu taýdan gabyrda üç sorag bar. Sorag otada ýürekdäki dile geljek. Ýürekdäki dile geljek bolsa, Rabbi Allany gaýymlamaklyk gerek, din yslamy gaýym tutmaklyk gerek, we suratda Muhammed Mustafa aleyhisselamyň yzyna düşmeklik gerek ýani. Hop. Bir tane musulman dogan sorag sorapdyr. Näme üçin Mekgede musafir we gaýry musafir 4 rekat 2 rekat okaýar diýipdir. Bir ýalňyş. Mekgede mukym adamlar mukym, musafir adamlar musafir. Mukym adamlaň ymam bolýar otada, musafir da bolsaň şo tada bar ahim näme etmeli? Şu mukym ymamyň mukym da 4 rekat okymaly. Aýty bir adam beýtýän bolsa bir ýalňyş musulman doganymyz etmeli zat däl. Ýene bir sorag musulman doganymyz bir musulmançylykdan irad alyp sorapdyr. Onda diýipdir ogurlyk bolsa, kelle kesmeklik bolsa, wejdansyzlyk bolsa, betjebarlyk bolsa, haramlyk bolsa köpden köp musulmanlarda bar diýipdir. Başga köp wagzy-nesihat-da şu musulmanlaryň arasynda bolýar diýipdir. Bu nä form bolýar diýipdir-de. Farsyda bir ybarat bar. Awazy dohol az dur hoş est diýýär. Türkmençe dohola näme diýenini bilemok. Tebil bar-a tebil. O jeňlerde zatlarda ol okam bir zat şeýle hereket etýärler, gapdaldan düňküldedip urýarlar ahyry. Farsyda tebil diýilýär. Türkmençede men oňa näme diýilýänini bilemok dogrusy. Awazy dohol, şoň sesi az dur hoş est. Daşdan gulak asaňda gowda düňk, düňk, düňk etýär bilýäňmi? Gulagyňa-da ýokup barýar. Ýanyna barsaň gulagyň ker edip barýar-da. Onsoň sen şu wagt şu garby ýurtlarda, musulman däl ýurtlarda-da, ýöne daşyndan aldanmaň. bolup duran jenaýatlar, hyýanatlar, zatlar olaky biziň aramyzda ne kärräk gardaş. Az däl ýani. Olaňda arasynda hyýanatlar bar, jenaýatlar bar, zynalar bar, fähşalar bar, tejawuzlar bar, hakymeler bar. Ýöne dost-ýarlam bar daş-töwerekde. Serahatdan şu zatlary aýdygly. Bu bärden bir zat aýdylýar-da ýöne. Ýöne bir zat bar ýöne. Nagadar musulmanda-da gawy bar, olarda-da gawy bar. Iki tarapda-da bar. Ýöne gürrüň şuň üstüne göze, şeýtan kän o kafirler bilen kän işi ýok. Tam musulmanlar. Musulmanlaryň hakynda şeýtanyň agram beter kän. O näme diýip, ol kafirlara tora düşen balyk. Tora düşen balygy gördüň dämi? Şeýle torunyň içinde Toruň içinde urnup ýatyr ol. Kän bir etjek işi ýok. Şeýtan şol tora düşmedik balyk nätjek, urnup ketmez-de beýle şony tutjak bolup başlaryna gaýdar ol. Awçylar şeýle dälmi seýýatlar? Musulmanlar tora düşmedik balyk heniz. Şeýtan şolaň üstüne agram berip, şolaň üstüne köpden köp gürrüň salýar bilýäňmi? Emma şu suratynda ol tora düşen balyk, olaň hakynda kän şeýtanyň işi ýok. Arada bir mesihi bilen men internetiň üstünden kepleşemde, Onam ol musulmançylykda şeýle, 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 şeýle özi musulmanmyş diýip, hom mesihi bolupdyr-da. Men sen näpar musulmançylykdan ýazyň diýdim otama. Onda aý musulman diýme şeýtýä, şeýtýä, şeýtýä diýdim. Men hop diýdim. Şeýlemi hawa? Olaň arasynda ýokmy şo diýdim men. Olaň hemmesi dost-dogurjam diýdim. Sen pap, pap diýip ýörenleň özi şol kilisalarynda ýa arada-da gyzlara, oglanjyklara eden hyýanatdan böwür ýüze çykmadymy näme? Bu zatlara aldanmaň. Suw aýyrda palçykda bar, ýöne musulmançylykda şeýtanyň agram musulmançylygy beter kän. Näme üçin iman bar, şo garşy imandan çykarjak ol. Olara tora düşen manysyň balyk, kän olaryň işi ýok. Biz heniz tora düşügsiz, sagyndan solundan her form bolup gelýär, azaşdyrjak bolýar musulman doganlar. Ýene bir musulman doganymyzyň soragy daşary ýurtdan şi, musulman ybadat etýär, rahatçylykda ýaşap ýär, zat edip ýär, muňa siz jennete girýär diýip aýtýarsyňyz. Emma o tarapdan bir kafir bar. O-da teleke ýaşanak, täze bark bejeripdir, maşyn bejeripdir, mobaýl bejeripdir, ynsanlara nägadar hytmat edipdir. Emma şu musulman bolmadyk derekde muňa jähennemi diýýärsiňiz diýýär-de. Bu kafir bola-bola ynsanlara köpden-köp peýda getiripdir. Bu musulman bola-bola eden işi ýok diňe Hudaý bilen bolupdyr. O jenneti bi jähennemi näporm bolýar diýipdir. Dykgat ediň musulman doganlarymyz-a. Kafirler bark bejeripdir, maşyn bejeripdir, mobaýl bejeripdir. Her zat bejeripdir gardaş. Kim üçin bejeripdir? Jübüsinden üçin bejeripdir-de, şeý dälmi? Puldan üçin bejeripdir, puluny alypdyr, keýpini sürüpdir şu dünýede. Şonuň netijesini görüpdir-de. Şeý dälmi? O tada otag gelsin, o dünýä ynamy ýok ki oňa netije berler ýaly. Ikilenjiden nowede bir mysal urýan hemişe ýene şo mysal urmaly bolýar. Bir heleý bar, bir heleý. Iki däne heleý bar. Bir heleý bar, düşegine hyýanat etmeýär. Ýöne adamsyna kän diýen etip atanak. Jeň-demeň gürrüňde kän, käwagt söwürgiç, dekmeç, käte-de döwraýar arada. Ýöne düşegine hyýanat etmeýär. Şu düşege hyýanat etmeýän aýal saklanylýar. Emma o bir aýal bar, Hudaý saklasyn, bela nisbet, o bir aýal bar, görseň aýyň on dördi. Näme diýseň, iýjekmiň, içjekmiň, geýjekmiň, minjekmiň, her näme diýseň teýýar. Ýöne Allah saklasyn, adamsynyň düşegine hyýanat etýär diýýär. Adamsynyň dostunyň bapda bar, düşegine hyýanat etýär diýýär. Erkek adam gaýratly adam. Saklarmy şony? Ol eden kän hytmet etdi ha. Göze görünermi? Göze görüner musulman dogan. Bila teşbih Allah Celle Celaluhu-da imany ýok adamdan amal kabul etmeýär. Meselullezine keferu bi rabbihim a'maluhum keramadin işteddet bihi rihu fi ýewmin asif diýýär. Aýatynda nirdeden aýdyp bermek bolsam içi aýdyp bereýin. Bir lehze. Kafyrlaň olar iki öz Rablaryna kafir bolagylýa. Näme ekenim? Bismillah. Ya Rabbim. Keramet. Näme ekenim? Şeýle getirýärdi. Sure Ibrahimiň on sekizinji aýaty. Meselullezine keferu bi rabbihim. Ol adamlaryň mesaly ki öz Rablaryna kafir bolugly. Allaha ynamy ýok. A'maluhum bark bejeripdir. Gäz bejeripdir. Maşyn bejeripdir. A'maluhum amallary keramad diýýär Allah Taala. Eýni kül diýipdir. Küle, küli bilýän, saman ýanýar, ol okan taýak, kül galýar. Işteddet bihi rihu fi ýewmin asif diýýär. Gaty ýel gelýär. La ýekdirune mimma kesebu ala şeý. Külden zat galýarmy? Hiç zat galmaýar dämi? Olar iki Rablaryna Allaha kafir, olar 1001 däne gowy işe datyldylar. On sekizinji aýat, Sure Ibrahim, Rabbymyz Allah Taala näme diýipdir? Şolaň amallary kül diýipdir. Kül hiç zada peýdasy ýok dämi? Olaň amallaryny Hudaý Taala kabul etmeýär diýýär musulman doganlar. Hop. Soňky sorag bu ýazgy soraglardan. Sagadymyz-da bir sagat bolup bardy, merendämiz-de boldy. Soňky sorag. Bir musulman dogan diýipdir, Men maşynlaryň şeýlerini satýan diýipdir-da. Lawazym ýedekisi bolmaly. Maşynlaryň şeýlerini satýan diýipdir. Ozam diýipdir, bildirişde ýazyp goýdum diýipdir. Ýazyp goýupdyr, agajan şeýle-şeýle. Jensi furuhte şöde pes girefte nemişewet ýazygy. Näme ýazygy hawa satylyndan haryt yzyna alynmaýar diýip ýazyp goýdum diýýär. He, satypdyr, satylyndan mal yzyna alynmaýar ýazyp goýdum diýýär. Tarap alyp gitýär diýýär. Soňam öwrüp getirýär diýýär. Şu sada meň gürrüňim näme bolýar? Dykgat musulman doganyň özi. Eger şu form ýazlyk goýlan bolsa, tarapda şaýt görmesin bilýäňmi? Aýtsyn şoňa. Şaýt görmesin. Aýtsyn oda gardaş meň şertim şi. Nälekem mal. Malyň uşa salymlygyny ýöne sen tabyt etme bolarsyň. Palatinmi, lampmy, haýsy bir zat ine imtihan etýäň o ýanyp dur. Nälekem işläp dur. Ýogsa git mekennikiňi al-da gel, kökez. Mal salymmy ýa salym dämi? Gafdan çykdyň dige meň işim ýok-a diýse, şert etse, dige maly öwrüp almajak bolsa, ol ygtyýary bar. Elbetde hadysda Sogap, bir ulakan sogap elfazlary ýadymda ýok, manasy-da kän zehnimde ýok. E, küllem bir ulakan sogap bar, sen bir mamla edipdirsiň, musulman doganyň marahyň gelip dur, mal-da salym elbetde, ol salym bolmasa ol alyp bolmar ahym ony. Alsaň-da höwür güzeşde bolma bolarsyň, her kim başarmar. Alyp gelipdir mamlaňy marahym, pozsaň bilýäňmi? Ekale diýilýär-de. Pozsaň, Galyben ýadyma düşdi wallahu alem Allah Taala şony jennet jähennemden azat eder diýen bir şu form bir zat ýadymda bar. Gaty ullakan bir sogaby bar şoň. Ime bu form hop bi näme maşynyň şeýleri da bi. On gitse soram öwrülip ne form geljegi belli däl. Bu wagtda gynasak-da adamçylykda peseligini bilýäňmi? Ohm mana şu suratynda almajak bolsa, hawa musulman doganlarym. Ejazasy bar. Hop. Muny batyr töken adam haýal hem-de geldi. Hop. Tada soraglar kän musulman doganlar. Jazakumullah Ýakupjan jazakumullah haýran. Wa aleýkum assalam we rahmetullah. Nur däde jazakumullah. Nur däde teswiri gelmeýär. Zeýif bolýar. Internet zeýif bolanak. Jazakumullah haýran. Jazakumullah Mansurjan. Allah ýaranyň bolsun. Hop. Taryfam bu gije soraňada ýograk galy Hudaýa şükür. Maşat däde gözüňe döneýin Taňry ýalkasyn. Waleýkim-esselam we rahmetullahi we berekatuh. Rahim. Ha Rahim diýen doganymyz hop. Hop. Der jezire bi iman. Täze sorag bir sorag şi ki bir jezirede bir ýerde ýaşan bolsa bir diýýär-de. Asyl musulmançylyk görmäpdir bilýäňmi? Şoň hakynda näme diýmeli, oň hakynda inşallah post goýaýyn. Ol uzagrak gürrüň. Uzagrak gürrüň. Hop. Ýene-de bir sorag, ol bir jennet iki Adam ata Havva enemiz ýaşapdyr, şu ýeriň ýüzündemi ýa şu hakyky jennetmi diýýär. Muň hakynda muhtelif gowullar bar. Ýöne okuýanlarymdan ýadymda galan şi, Wallahu aglam bissawab, şu hakyky jennet şondan etek düşürilipdir diýip, şol ýadymda ki, şo beter şo kefi ileri çekýärler. Başda-da aýdylan gürrüňler bar elbetde. Sada Maşat däde etikafdan gürrüň ber diýýärler. Maşat jan gözüňe döneýin. Etikafa mekan tapsak inşallah men gürrüň berjek. Wagt etikafdan gürrüň bersem onuň etikafa mekan ýok bilýäňmi? Giňräçik öý salyp durun inşallah Hudaý sen nesip etse inşallah bolar. Ýöne bir zat bar. Maşat däde şuny aýtdyrjak bolýar-da. Ki adamyň dogrulanmaklygy, düzelmekligi söhbetdeş bolmaklyk bilen. Sahaba sahaba bolupdyr-da. Hiç kim şuň derejesine ýetmeýär. Näme üçin olar pygamber pygamber bolupdyrlar? Şoňa meňzeş. Oturyşýan-turuşýan ulamalaň, ders alýan ulamalaň haýsy imanda, haýsy jerebede, haýsy ahlakda bolsa, baryp oturyşmaklygyň özi sende barahym ulakan bir derejelere nesip etýär. Oňam şol näme bilen bolýar? Bir hamana öten agşam jelese boldy öýde, bilýän, bagşy öten agşam, öňki agşam, döşenbe güni tefsiri Kuran boldy. Bir sagat mende gürrüň boldy, Hudaýa şükür. Peýdalanýar oglanlar. Ha, indi gije uzaklaşyp dur, hem oglanlar-da kän gelýär, Allah nesip etse, otagda öwez etmek boldy. Bu otagda inşallah indiki jelse ol otaga geçjekde. Sygşanak kän. Oňam şurada bir peýda-da, ýöne bir dadymçylyk. Doýumçylyk näme? Şu etikaf oturyp barýan metjit bolsa, o taýda elbetde bir hudaýlykly adamlar bolsa ki, gawy tälimler berýän bolsalar, şol adam wujudyna bir tähewwur getirýär, bir üýtgeşiklik getirýär. Indi bir gazan bolar, ulukan gazan süýt barda. Şu süýdüň bir malaga ýogurt guýýarlar. Otam üstüni basyrýarlar, görseň marahym azajyk wagtda üýtgeýär külli. Üýýär bilýäňmi? Onuň üçin eger etikafly iki metjitlerde oturylsa, we şo taýda çyn hudaýlykly adamlar bilen oturyşyp-da tälim alsaň, içerdäki duýgymyz sen marahym goýlanypda marahym süýdüň marahym ýogurt bolýar musulman dogan. Emma ýok, ýoldaşyň gowy bolmasa, oturyşýan ulamalaň-da bar-a hem bir ady ulama şerigata ters öwredip duran bolsa, ol süýdi ýogurt etmän dursun, şo süýdüň-de haraplap köpelýär gaýta musulman doganlar. Hop, boldy musulman doganlarym, Alla ýaraňyz bolsun, Jezakumullah haýran. Bu taýda Maşatjan sen geljek diýipdiň, ýene biri geljek diýipdir. Bi internet zeýif bolýar bilýäň. Internet zeýif bolýar, gelmeklik kyn bolýar. Ýa Rabbi Alla kabul et. Doga ediň, Hudaý menden kabul etsin. Çekilen zähmedi Hudaý Taala soňumyzy iman etsin bäş wagt dünýedir. Yslama görä, Kurana görä, imana görä ýaşasak inşallah şoň bereketi dünýe ahyretimiz abat bolar. Erte agşamda Allah Taala nesip etse hem halgaýy zikr hem jelse siret Muhammad Mustafa aleýhissalamyň siretini awnyk ýylgaýda goýarys inşallah Taala. Ýassy namaz baryp şeýle geçseň inşallah sogap jelese bolar. Köpden köp inşallah peýdalanarys. Jezakumullah. Esselamu aleýkum.